السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدرسة عائشة صديقة للبنات guruhda oturan hormatly ulama-i kiram, müjahidin nizam, qar sahipler, damla sahipler, yaşlı yaş kiçi hormatly Müslüman doğanlar, Allah Rabbul İzzat temeliňizi alpyran işleňizde kämiýetlik üstünlik bersin. Dünýäniň her hytta goşasynda bolsaňyz Allah Taala hifazaty saklasyn. Leyla'il hamd medrese Ayşe Siddiqa lil-banatyň başlanjy pagsy zamurlyp indi agaç goýmaklyga tiýar boldy. Mana grupda videoda gepläbim göberindir. Hormatly musulman doganlar, şul käri haýyrdan, şul sadaka jariyeden sähm alyňlar. Kıyamet gün necatımıza bahis bolar. Bu medreseden sähm almak barada inşallah her kim tuwarna yaraşa, güýjüne yaraşa, kim 10 akbany kömek etmek bilen bolsadym inşallah medreseden sähm alyň. Şol 10 akbany bilen adyňyzy kıyamet gün medrese kömek etýänlerden bolduk diýip adyňyzy şol medrese kömek etýänleriň jümlesinden aýlandyryp bilersiňiz. Bir adamyňyzy 10 akbany kömek etýär medrese. Käri haýra, ýagşy işe 10 akbany kömek etýär. Şonuň bilen öz adyny ol dünýäde nama ýamal okulan pillasynda öz adyny ýagşy işe kömek etýänleriň jümlesinden bitdirip bilýär. Ferişteler şulardan ýagşy işe kömek etdi diýip bitip goýýar. Dünýä kötüp barýan dünýä. Her kim dünýäden öz amaly salyhyny alyp gidip bilýär, ýagşy işe gidip bilýär. İnşallahul aziz şu medreseden sähm alyň. Ben diýäjediň awazyny her ýerden eşitýärsiňiz inşallah. Bir agacyň ýarym bolan bilen bolsa-da inşallah her kimiň tuwanyndan, her kimiň baryndan kem baş wagt namazyň ýerinden duaňyzda ýatlaň. Eger musulman doganlar ulusal hamiýatly bolsaňyz, eger imkanyňyz bolsa, agacyňyz bolsa bir 4 metr agaç berseňiz medrese haklaryňyzda sadaka jariýe bolar. Behterin sadaka bolar. Kıyamet gün medrese Ayşe Siddiqa kömek edenlerin jümlesinden bolup ýadygар bolarsyňyz. Bizler bu medresany imar edip otyrys, gurşap otyrys. Ýegane hedefimiz kesb rizaýaty Hudawandy mutal. Allah Taalanyň razylygyny kesb etmek, Allah Taalanyň adyny bilendetmek, ummat muslima hyzmat etmek. Şu medresede talibatlar Kur'an okuyur, hadis okuyur. Allah Taalanyň hakyny öwrenler. Allah Taalanyň ulu azam peýgamberine Muhammed Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelen Kur'any talim alırlar. Bu her bireklerimiz hakkımızda sadaka jariye olur. İnşallahul aziz. Hurmatly musulman doganlar, medrese beýle işler, ähli haýyrlaryň, ýagşy kişileriň taawuny kömegi bilen tahajjud güzar sopu meşayihlaryň duasy bilen beýle işler ikmal tapýar, paýa ikmali ýetişýär. Şo jahatynyň her bir musulman doganlarymyzdan, meşayihlerden, ulama-i kiramlardan, tahajjud güzarlardan hem derhast ki tahajjud namazy turan pillasynda yarım dakiga dualarında şu medreseni ýatlasalar, bizler ýatlasalar, haklarymyza dua etseler. Ol edde musulman doganlarymyz eger imkany we taawuny we taawun etmeklige fursaty bar, baýat bizlere hemkar bolsalar, taawun etseler, inşallah medreseniň üstüne agaç alyp üstüne beklesek. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh.